Batgyt. Batgyt. Tebigatın gudraty, gadimetin ýaşaýyşynyň ykbaly, tätin gözelligi öwürülmek üçin bu gudraty taqdim etmek hükmany. Batgyt. Bu türde yerleşen giň jakanyň tädin tebigaty, öz haýwanyt dünýäsi, geň taňlygy teşne adamzady özüne çekýär. Garaslyl baky bir taraf Türkmenistan ýurdumyzyň gadym toplugynyň bir küncüni bedeýän Batgytyň şöhratly taryhy bar. Tejen bilen Murgat deriýatynyň aralygyna yerleşen Batgyt belentligi gadym ýaşaýyşyň güllläp öten mekanydyr. Baryp daş atar zamanatynda bu ýerde şäherlerdir, galalar peýda bolupdyr. 9-njy asaryň taryhçysy Al-Magdaty Batgyt galla hem üzüm mekanydyr. Ol ýerde gaty köp geyim tikýärler diýip ýazypdyr. Batgydan tapylan gadym tapyndalar, daş gazowlar hem gadanlar, kumlar we nagysly keramika gaplar muňa dol şaýatlyk etýär. Batgydyň üstünden geçen beýik ýüpek ýol bolsa, gadym düşelgiler akrabatdy, küňrel irabatdy, öz ýygyny goýup dünýäniň gyzyn bazar sewdasynyň rowaslygyny açyp görkezýär. Garasly Türkmenistan ýurdumyzyň döwlet gorawhanasy bolan Batgytyň görnüşini üçe bölüp tyýlamak bolar. Olar Pitse jengelliginden Şeýlede çöl, Tehra hem guru çökötlükden düdülen. Pitse jengelligi goýa gödöllük, nizama düdülen eskerler ýada talýar. Pitse agacynyň müýgöz hakda aýdylanyna bolsa, onuň çağılaryň, şeýle-de gelin gyýlaryň iň lezzetli ýerimşidigini aýtmak gerek. Uzak ýaşaýan pitse agacynyň kökü berk bolan soň ol daşly gaýalaryň ýüzüne de bitýär.
Pitse ağacının sahalary örän ýaýban bolup, onun kölügesini 30-40 adam taýylap bilýär. Şeýle tagamly pitsäni bolsa bürgütler, şeýle de tilkiler de hedil edip ýýärler. Pitse jengelliginiň meýdanyna durly ötümlükler we otlar ýad gelenine cenneti ýada salýan güldarlygy döredýärler. Bu ötümlükler we otlar bolsa hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ötümlükleri adly eserine özüniň berkemlik beýany tapýar. Gyzyl jaryň gözelligini görmäne göz gerek. Jaryň ketmer uzap gitýän gerişlerini ýerde dağ goşlar we garawut keýikler bedegi. Onuň tepesindäki mawy asmany merdana bürgütler bedeýärler. Gyzyl jaryň tary melemtil reňki bilen reňdeş, çağamyk dağ uçunyň bökjekläp oýnaşy gözellik goşýar. Çağamyk dağ uçunyň kert gaýadan göz açyp ýumos salymda belentlige çykmagy bolsa, pugan ýüregiňi joşdurup göge gowsundurýar. Tebigatyň özü beýik suratkeş, döredipdir tätin ajap fyngoty. Batkyz gözelligiň aýdymy, tenne adam zadyň köňül suraty. Gyzyl jaryň sary çoğdan gülleri bolsa, gül çemenlerini ýada salýar. Gyzyl jardaky gowoklar gadim ýaşaýyşyň öý ojagyny we ötlem otowlarynyň ýyllygyny kalbyňa çaýar. Ki okoralaryň kijijek okoralary bolsa, türkmeniň faky tebigatynyň uludýan şerbetli lezzeti köňlüňi hoş etmäge çagyrýar. Batkyzyň haýwanat dünýäsiniň
bir zeynat bolan nagyslara betlenen demdenin yürüyüşüdür. Garaýşy da tebigatyň erkana dünýäsi bilen taýlaşýar. Batkyt gözellüğünün bir bölegi bolan yer oýlandyğı çökötlüğünün çuňlugy 500 metr bolup, onuň meýdany bolsa 324 metrdir. Bu çökötlüğün döremegine Temil deňdiniň aşagyndaky vulkan sebäp bolupdyr. Deňiz vulkany atylman gümdükläp galmagynyň özü bir gözellik. Şorluk, çökötlükdäki çerkezler sadatlar, göwüse ýerde bitýän gannymlar toprağa berk ýapyşyp, tätin gözelligi urulypdyr. Yelin güýjüni peteldiýän, bu çökötlüği döredýän rahatlyk we asudalyk bolsa, Batkynyň tätin bir gudratydyr. Batkyt gözelligi dünýäň keşpidir. Batkyt gözelligi kalbyň aşkydyr. Seyran eýlen, hayran galyň geňlige. Batkyt baky gözelligiň köşküdür.